Salam gaderle dinleyiciler. Azatlyk radiosynyň merkezi Aziýa meselelerine bagşlanyp taýýarlanýan Mejlis hatly ýürüýte gepleşigini nobatda aksanyna hoş geldiňiz. Studiýoda siz bilen men Muhammed Tahir. Awganistanyň merkezi Aziýa bilen serhetleşýän sewitlerinde köpsüzlik ýagdaýlary esli wagtdan bäri dartgynly bolmagy galýar. Gürrüň diýen regiondaky ýowsuzlyklar soňky ýyllaryň dowamında bolsa, hasta ýaramazlaşdy. çaknaşıklar, şay yolların petiklenmegi, adam kaçakçılığı, sosyal defyalara hücum edilmegi ali yağdaylar adeti bir daha dövüldü. Türkmenistan bilen serhetleşiyan oğan ovalarında olsa yağdayların hasem erbetlik aydılıyar. Yağni şol ovaların ulu bir bölüge epesli vaktan beri sivaşıcıların kontrolunda kalyar. Bunun üstesine da, de, Oganistan'ın demir kazığında köp sanlı merkez aziyali cengçilerin hem mesken tutanlığı belleniliyar. Yukarıda gzap geçen yağdaylarımız Uganistan'ın vise prezidenti general dostumun sevti cengçilerden arasalamak uğrundaki tağallalarına şeyle de dünya güçlerinin vükillerinin merkez azia iyidi giderli sapar edip ogan serhedindeki hopsızlık yağdaylarını kozgap başlan pursatına kapat geliyar. bu sahanında biz Demirgazık Oğanistan'daki düren son yağdaylar ve onun merkez azia yetirip bilaycak tesirler var da kurun Geplishimiza geçmezden ozal, mejliseng bugünkü ki bilen bilin tanishtirayin. Shun ki sobet dashligimiza. Oganistanin demirgazagin daqi gunduz wilayatinin ozalki hakimi Mohamed Omar Safi. Dibi Kabulde erlisiyan Oganistanin analizler olgami merkeznin yurding demirgazag sevdilar boyncha deringi uchisi Obid Ali. Azat Yorupo, Azat Radiosin, Merkez Azia, sevdilar bari daqi Kishlak Owazi, Bulaunin redaktori Bruce Panier dagalar gatnishyalar. Miikmanlar geplishimiza, khosh geldiniz. Cenab Sapi siz edil e, yangı deniyali Oganistan'ın demir qazıq sebitlerinden qaydıp geldiniz. Sizin hakimlik edin doğrunizden bəri şol sebitte yağdaylar nə

demirgalık sevtine açtılar. Cenkçilerin demirgalık o vansanı saylamana bu yerdeki durunuksuz yağdayları sebep oldu. Gürün neden regionumuzda meydan komandirleri, bir kanun yaralı toparlar, şor sanlı neşe kaçakçıları, yarım, resmi, arbaki toparları hareket ediyorlar. Onur özlerinin günlülük hareketleri bilen hükümetini avraydan düşürdüler. Jarafapi siz gündüz vilayatynyň özülki hakymy. Sizde hakym maglumatlaryna görä häzirki wagt jengçiler bu vilayatyň näçerak bölegini kontrol edýär? in kunduz uh, 70 of the territory is uh, currently under the Taliban and uh, insurgent Gunnudun 70 götürm töwörüňiň Talibanyň we beýleki jençi toparlaryň eline degini aýdyp biler. Hukumat güýçleri bu vilayatyň diňe 100'den 30 götörümine Egerde umumy demirgalyk da aýdylanda ona Taliban bu territoriýanyň 100'den 55 götörümini, hem 100'den 45 götörümini gödüwçülige Person like this, you know, like 45 will be uh, under government and the. 55s under the general dostum Soňqaýlyny Oghanistan dyn demirgaýak sefitlerinde esasanam Türkmenistan bilen serhetleşýän welaýetlerinde geçiriýär. Maksady jengçileriň sefte abundyrýan hopyna böwüt bolmak. Siz hem şol sebitlere wagtla-wagtla safar edip, deringü işlerini geçiriýardyz. Demirgaýakda şol welaýetleri, ýagny Faryab, Jawjan welaýetlerinde kopsizlik ýagdaýlary barada näme aýtsa bolarlar? One most I wanted to add, uh, that uh, of north also somehow indicate Bu sorogo jogap bermeden ular dostumun gemirgalı gediyan sapar bilen maglukta kever zatlar aydasym gelýär. Dostum jeňçilere garşy howpsuzlyk operasiýasy bilen birlikde ýurdun demirgalygyny naqy, Faryab, Sarypul, Samangan, Jowzan welaýetlerine hem öz täsirini artdyrjak bolýar. Dostum diňe bir harby operasiýa bilen çäklenmäni ýetim, siýasi we hukuk ýetleri hem gödüňünü tutup demirgalyga gitdi. Inni sizin sorunuza <laughs> qaydıp gelsek, gürrünün ediyen demirgazık gül ayetimizde kovuksuzluk derecesinin plansı prosenti yetenliğine aitmak kıyın olayması. Emma berdi bir dat katı aydın. 2012 yıllan verdi demirgazık oğuan sanaki yağdaylar gözgörtölü yaramazlaştı. Faryabın enç metrabı talibanın eline geçti. <laughs> Kaytarın hem esli bölög zengçilerin kontrolluğunu. Neticede sövüşçüler demir gazıktaki 14-16 trafı dol gödövçülge diyerler. Tevitin beylake traflarına olsa hükümetin tesirinin uyuşlarına onu aysa olur. Contested district and some contested districts some of districts that the government has like wider influence. Jinab Sabi, Afghanistan demir gazagında dowamly çaqnaşyklar gedýär, emma geçen ýyl Talibanyň welaýet merkezi Qunduz basyp almagy diýsen garaşylmadyk bir ýagdaý boldy. Seniň pikiriňçe jeňçileriň strategiýasy näme? Olar haýsy welaýetlere has köp ünsi Uh, there are, in northern afghanistan there are three places uh, that is more focused by the the insurgents has köp 3 tevit yağını gunuz bağlan Faryab bilen bu territoriyaların <laughs> ulu strateg ähmiýeti va. Faryab Elmidamada Demiralık Kuwan sanın derwedesi gataplanyady Gunnuz Talawanyň hökm sürýän döwri ýagny geçen asryň 90-njy ýyllaryna hem degişçilikde parahat bir ýer hasaplanýardy. Baglan bolsa ekrançylyk üçin juda amatly bir sebäp. Eger jençiler bu yerlere basyp alyp bilseler, olar tutuş demir gazygy eline geçirerler. Şu sebäple Talawan bu yerleri öz gözüçülüğine geçirmek üçin has köp tagallar edýär. Talawan always you uh, know try to uh, have more influence and more control over these three areas. Bruce, uh, bu yağdaylara Merkez Aziya Sevitinin noktayı nazarına The first point is, is um, you know, Mr. Safi mentioned uh, Baglan, Faryab and Kunduz. Cenab <laughs> Safi, Bu yerde Merkezi Aziya'dan Afganistan'a eksport edilen elektrik enerji ugrulunun hem bu üç regiondan geçeyandığını nıqtap geçmelidir. Neticede bu teritoriyalar dinge bir Taliban için değil, eyse Merkezi Aziya devletler için hem muhimdir. Sebabi Tacikistan, Özbekistan ve Turkmenistan elektrik enerjilerinin eksportunun hasabına girdici edinmeyi planlaştırıyorlar. Emma umumi hopsuzluk barada gurun edilende Mundan 2 ýyl ozalam Merkezi Aziýa döwletleri öýlerining Awganistan serhetlerinde bolýan ýagdaýlar bilen baglylykda alada galypdylar. Merkezi Aziýa ýurtlary öýlerining serhetlerini berkitdiler. Awgan resmiler bilen gepleşiklere başladylar. Emma olaryň serhediň angryzyndaky meýdan komandirler bilen nähilidir bir gepleşikleri alparandyg barada köp maglumat ýok. biz Türkmenistan'ın bu uğurda kabir hareketleri etmekçi bulunduğunu bilyarız. Emma näme üçindir Aşgabat birden bu tagallalarından el çekip ide testi. Şol bir wagtda gödüngünde tutulyan Türkmenistan, Awganistan, Tajikistan Demiryol, yol hem ýokarda agdap geçen Awgan welaýetleriniň üstünden geçmeli. Soňky ýagdaýlar nazara alynanda bu proýektiň amala aşmajaklygyny aýdyp bilersiz. which would go right through the heart of these conflict zones, and, and therefore, present it looks like those, that project is absolutely impossible. Mr. President, you mentioned that the Central Asian governments <laughs> are having a hard time with the resumption of Iş yüzünde bulurun nähildir bir täsir bolar mı? Sebäbi siziň özüňiz ýa-ni Gündüz welaýatynyň 70% çemesiniň jeňçileriniň elinde diýip aýtdyňyz. Bula birinji soraq, ikinjiden hem e, haýsy topar bilen gepleşikler geçirilse serhet ýakalarynyň e, hopsuzlygyny has köp kepillendirip bolar. the neighboring country like Tajikistan Uzbekistan and Turkmenistan they have number of plan to uh, to Tajikistan Uzbekistan özlerinin serhet yakalarına ıdıgıderli giyingerimli harvay turgönüşükler geçirýärler. Men gunnuda häkimlik edýän döwrüm bu turgönüşükler mahaly öz ara koordinasiýany ýokarlandyrmak uruna gepleşikler hem Men pikirimçe serhetin hukuklugyny üçin etmek üçin bular yeterlik däl. Sebäbi o wan sanyň harvay güçleri on çoklu kuvatlı güçlü değil. Cençiler hem doğru yok etmek başartmadı. Afgan security forces are not strong and the illegal armed groups are not completely eradicated. Cenafapi şeyle yaraklı toparların köpelmekne ya dörömekne hükümet güçlerinin e, kovuşaklığı sebep değil mi? Yani gürrünle diyen sevtimizde hükümet güçleri ne derecede hupsızlığı üçünü bilyerler? You honestly honestly I'm not in the favor of securing a, a, a district to the illegal armed groups. Dogram men sewitin nähildir bir kanun ýaragly topar bilen gorulmagyna garşy. Bu toparlar edil döwletiň polisiýasy ýaly ygrarly hyzmat etmez. Bu ýaragly toparlaryň öz öňünde goýan başga da maksatlary bar. <laughs> Owan hem bu ýaragly toparlara öz janyny ananıp bilmeýär. olorun haytı pursat sen qarşıyna çıkıp seni oku tutup başlayacaktı ne evelli. Urş hareketler mahalı uvan eskerlerim Taliban bilen sevişmeli olyalar. Hem de kömüge deyip gelen yaralı toparların atıp başlamadlığına gözü uçilg etmeli oluyorlar. Bu diyen çılsırımlı bir mesele. So this would mean they have to look at the back, they have to look at the two side and then they have to fight in the front. biz hazir oğan güýçleriniň hopsuzlygy nä derejede öpçün edip bilýär diýen soragyň daşynda aýlanýar. O bit siz ýan ýaqynda oğan güýçleriniň güzeçlige derdi ýalyň sebitlerinde, ýagny Faryabda, Staripolda we Jewzjanda bolup gaýtdyňyz. Şol welaýetler Türkmenistan bilen serhetleşýärler. Döwletiň güýçleri nä derejede ýagdaýlara güzeçlige diýär şol welaýetlerde. In Faryab province when I was there uh, uh, in 2012 and then 2000, Men 2010-njy, 2013-njyga 2014-nji ýyllarda faryany sapar etdim. Men joguz ýyryň oň ýere waryan makalym, Talibanyň ýörelgelerde bir kanun barlyp goýulçlyk kosslaryny ornaşdyrmagyny öwürdim. Olar uluglary durdyp, hatda hökümet ýyşgärlerini hem barlaýardylar. Garap faryanyň ödünnä onuň daşyndak hem yağdayjy da bulli. Men onuň ýağdaylaryny qaytam gaýtam tertine, hat yaramazlygyny saklaýaryn. Sarpul vilayet varadaydilanna merkez şeherden 2 km uzaklıktaki Şerimha dilen yerinin kontrolluk doğruluğunu cengçilerin elinde. Vilayetin zoguzan ile narasındaki yollara hem taliban gözülçülük ediyar. Cengçiler uluğuları durdup bağırlap adamlar sonra ediyarlar. Bir yolun uğruna adamların uğurlanayan halatları hem seyrek değil. Because of the Taliban presence, because of the illegal uh, the Taliban searching, asking and taking and kidnapping. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinlejiler we mehmanlar, Merkezi Aziya başyny taýarlanyan hepdelik mejlis hatlyk hepdeşlikme de şu ýerde gysgaça ara berip ony ikinji yarymında bu ýagdaý Merkezi Aziýa şol sanda Oguzistan bilen Uzyn Serhed bolan Türkmenistana täsirini sora dowam edýär. Tolgarymyzdan aýrylmaň. Mejlisä gaýtadan hoş geldiňiz. Programmamyzyň bugünkü sanynda demir gazyk Awganistanda howpsuzlyk ýagdaýlarynyň bar ha ýaramazlaşmagy we onuň Merkez Aziýa Awdaryan howpy barada gurun edýäris. Mejlisiň bugünkü mehmanlary: Muhammed Omar Safi, demir gazyk Awganistanda ýerleşýän Gunduz welaýatynyň öňkü häkimi, Obidali Düýbe Kabulda ýerleşýän Awganistanyň analistler merkeziniň demir gazyk Awganistan boýunça synçysy, Bruce Panier, Azad Ýewropa we Azadlyk radiosynyň Merkez Aziýa boýunça habarlar çebedýän blogy, Qyşlaq Awazynyň redaktory programmany

I believe uh, this will be difficult to say the exact number but uh, the report we were receiving at that time was uh, around Alexander aitmak kyn molaymasa şol wagt bize 100-150 adam töwereginde dilipdi, emma bu yerde sanlar möhümdel. däl Talibanın hatarına ku özbekler täjikler Xitay Uygurlary Çeçenler diýsen ýokary netijeleri görkezýärdiler olara gow täälim berilipdir daşardan gelen jençiler diňe söwüşmek bilen çäklenmän gali de yerli töwüşüji lərə tälim hem berýärler. Olor gerek yerine maliýe himayatyny hem edýärler. Owandan demragadygyna urunuşan daşary ýurtla jengçiler bu ýerde mundan başaryň adamlarymy öňe çekip başsadylar. Yakynna bir täzik jençesini tutupdyk. Ol sorag masala uwan sanyň demir galanyna tanışlarynyň ony çağıranlyklaryny, oňa täzim berip ýanlaryna saklanlyklaryny gurrun berdi. They ol adamlar Exactly, exactly. They came uh, to Afghanistan and they joined with their friends and with their Hava edil şeyle, Olar serhedi geçip öylerinin tazik tanışları bilen birikdiler. Men pikirimçe bulurun Merkezi Aziya serhedinin edil gavat karşısında oranışmağı diyen kovpludur. Merkezi Aziyalı cengçiler serkedin anırsındaki illeşleri bilen havarlaşıp oları öz hatara çekip bilyerler. Eğer de cengçiler eyyeleseler bu yagdayları khasa çalışırımlaştırar. Tevavi bu vilayat tazik san bilen ol beylik merkezi adi dövletlerinin serket yakalarına garanın da da gati Mundan son cengçilerin Türkmen

Fariyaapülayətnda kimin kim digin tayorrmaqcu daqıyın, Ol yerdə beyək toporlardan vasqda özə oanın ıtlam herkətvə ıslamıq çıxaatçı genges toporları keə deər. Fariyabtı dasarı yourtli əngçərin hem bardığa edilər. Men bar olan malumatları ə bular ıslamınq çıxaatçı genges toporının düzümünü girməərler. Sol ruattı Fariyamun gunlu qə ve Badaxsan velayətlarından tapağıtlı yerdigini belliməlirr. Türkmen owgan ferketiniň berk gorulmagy jeňçileriň ferketden geçip faryawy barmagyny kynlaşdyryar. Faryaptaky daşary ýurt jeňçileriniň köpüs owgan sanyň demirgalyk günnä gorundan geldiler. Berdi hukman nıgtap geçmel başga bir ýagda hem bar. Faryapda esasan Talwan töwüşçüler hökm sürýärler. Olar Islam döwlet toparyna kasam getiren merkeza diýil jeňçilere gün bermediler. Talwan öýüniň agdyklyk edýän ýerlerini Islam döwletine kasam getiren töwüşçüler ýaşatmaýar. or we can say impossible for them to survive in those areas where we have big number or big presence of the Taliban in in in, in such areas. Bruce, <laughs> Şol wagtda Merkez Aziýanyň käbir döwletleri esasan hem Türkmenistan serhet meselesini gozgaty gelen ok. Muňa näme düşünmeli? It's certainly a Turkmenistan's case They want, uh, they're a neutral country that's their, their uh, state policy so. Turkmenistan özüniň beýtarapdygyny, öz serhetini goramak üçin da güýje mätäçliginiň ýokdugyny tekrarlap gelipdi. Emma geçen hepde Aşgabatda Sergey Şoygowyň sapar etmegi bilen ýagdaýlar üýtgedi. Merkez Aziýa döwletleriniň ýol başçylary ilatyň olary goldamaýanyny bilýän bolmaly. Şol sebäpli olar Demirgazyk Awganistandaky ýagdaýlar barada gurun edip alternativ bolup biljek başga bir tarapy mahabatlandyrmak islemeýärler. Ýa-ni söhbetdeşlerimiziň hem Nagtaýyşyaly Täjikistan tarapynyň ferhedi geçip jeňçilerin hatarına goşulan adamlar da bar. Bir ýagdaýy gödöňüne getirip görüň. Egerde Özbek mediasy Demirgazyk Awganistandaky jeňçilerin arasynda Özbegistanlaryň hem Sewşanyg barada maglumatlary berse, onda bunu gören adaty Özbekleriň käbiri meniň gelejegim şol ýerde dip Awganistana gidip bermek hem mümkin. Özbek hakimiyetleri şeýle adamlaryň bir gün ýyzyna dolanyp hökümet agdarlyşygyny geçirmeginden hawa edýärler. Yer gelende bellesek Özbekistan'ın İslam hareketi toparının asıl maksadı hem şundan ibaret. Şol sebeple men bu devletlerin Afganistan'ın demir kazığındaki dartkılılık maglumat da mağlumat bir zat hükmünde karayarın. Olur öz rayatlarının cengçilerin hatarında koşulup sonu bilen hem idlarına dolanmağından havatir ediyarlar. Uh, especially wor worried that some of their people might be willing to join, uh, with some of these groups in northern Afghanistan and, and one day return to Central Asia. Geçen hafta Orsiyetin Gormak Ministeri Ashgabada sapar edip Türkmen oğan serhedi bilen bağlılıkta öz yurdinin kömerini teklif etdi. Bu aralıkta Birleşen Ştaatlarının yokhör dereceli e, biri hem o Özbekistan'ı ve Tajikistan'da sapar'da boldi. Şuva geçen hafta. Şeylikte şol dünya düyüşlerinin de oğan serhedi'nde bolp geçiyen

Görünüşüne göre ol Aşkabadi, Ferhidi, Korumak üçin Kremlin kömeğinin gerektiğini inandırmayı başardı. Şu hepte hem Amerikanin Birleşen Ştaatlarının yukur dereceli generali Özbekistan'a ve Tacikistan'a sapar etti. Avganistan bilen serhetleşen Merkez Adiya devletleri, Bolyan dağıtları öz halkının yaşarsa da olur kömek için dışarıkı güçlere yututtular. ýa da tertini da sarqy güýçler ferhetdäki ýagdaýlary kontrollukda saklamak üçin goşmaça güýjüň gerekdigini aýtdylar. countries further abroad or these countries are reaching out to them to tell them that they do need help with border security uh, and and that they're willing to provide some means of help. täjik bilen gepleşikleri Ayttyngiz, Dushanbe serhetdagi wakilan yagdiro doly goz yetiriyarmi? Yes, of course, the the, the the Tajik had a a constant consulate in in Badakhshan and Kunduz. How well with the Tajik wakilhanalarning rasmiyleri bilen serhetdagi yauzdalar bilen baghlykta dowamlaydyshlyqlar we konsultatsiyalar, maslahatlar kengishler geçirilirdi. In in the Afghan side that they were Uh, you know uh, sharing information and updating them on the situation. Obet siz Türkmen uğan seredinin töwreklerinde boldunuz. Türkmen häkimetleri serhet babatında hiç il maglumat beren oklar. Siz öz gezeňizde Türkmen tarapynyň görýän näildir bir çärelerine duş geldiňiz mi? I have uh, noticed from long ago that the security around the border was tight uh, enough. Men Türkmen terhedinde howpsuzlyk çärelerini güýçlendirilip başlananlygyny haf öňürdim. Ol yerden Merkada Adel jengçilerin o wansany geçýänligi aýdyp bolmaýar. Şol wagtda Sewitde Taliban hereketiniň agylyg diýanyny hem unutmaly. Olur sebäpli İslam döwletini ygrarly jengçilerde Türkmenistan tarapyny geçip bilmeýärler. Ýöni gynansam da owgan hökümetiniň Sewiti gorama urunyny näkiller bir tagarla edýänligi gödümilmedi. I haven't Uh, from the from the Afghan government side I'm afraid. Orsiyetin qorunmaq ministrinin Türkmenistana safar etmeginden soň serhet meselesinde bir täze siýasaty ýöretjekdigine garaş bolarmy? One we're not gonna know exactly what the level of Russian engagement is gonna be uh, because of the nature of the, of the topic. Bu meselelerin ayrıtlığı sebeple Rusya bilen hizmetdaşlığın ne derecede alınıp barılacaktığını aydıp bolmayar. Başka bir Turkmenistan yene özünün bitaraplik statusina salgalanmaq mümkin. Yatlatip kestek, Turkmenistanin 1990-ci illerda da Taliban bilen qovuy qatnashkilari vardı. Emma, rus qorunmak minislerinin Ashgabada sapar etmeginden son bu uyagdaylarin nahili özgorecektigi sonra bolmaqna galyar. Sebabý Talibancyňçylary Russiýa düşman hukmunda garaýarlar. Egerde Aşgabat ýangadanňan Taliban bilen gepleşklere geçsek bolsa, sewişçileriň ony düşmandan görkezmä alýan biri hukmunda häsiýetlendirmegi hem mümkin. It would be a lot harder for the Turkmen government to to engage with the Taliban now because the Taliban is likely to see them as as hostile and uh, taking orders from Moscow. Bruce Panier Azat Yoropa Azatlyk Radiosynyň merkezi Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy Qışlaq Owadynyň redaktory beren maglumatlaryňyz üçin köp sag boluň. Hormat Ömer Safi Demirgazyk Owganystanda ýerleşýän Gündüz welaýatynyň öňkü häkimi, o beýdeli Kabulda ýerleşýän Owganystanyň analistler ulgamy merkeziniň Demirgazyk Owganystan boýunça synçysy sizlere hem mejlisde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Hormatly dinleýijiler, wagt tapyp programmamyzy dinleýäniňiz üçin size hem minnetdar. Eger bu gepleşige ýene bir gezek lemeküe şonda orta atylan hakda öz garaýyşlaryňyzy beýan etmekçi bolsaňyz azatlyk radiosyň web sahypasyna seýahat ediň. Oňa Türkmenistandan derwize nokat net arkaly girp bolýar. Şelide bu gipleşigi azatlyk radiosyň Facebookdaky Azatlyk Radiosy we youtube Azat Online atly sahypalardan hem çäwediär mejlisi şol sahypalardan hem dinläp öz pikirdir garaýyşlaryňyzy biziň we paylaş bilərdiniz. Şunluqda mən Muhammed Taahir Merkez Aziya bağışlanıb tayarlanan məclis atlı gəpləşikmədi. Şu yerdə cümləb siz bilən xoşlaşarın. Yenə efir tolqullarında duşyan çaq, xoş sağ olun.